Salam emmeňize YouTube kanalyma hoş geldiniz. Men Süleyman Akmuradov. Bu videom 2 hepdelik Ýewropa gedelenjimde şu näçe pul sowdum, kastinsa, samolyot, awtobus, poýuz, iwiçki ana şolara näçe pul gitdi. Şo arada video boljak bu videom. Eger siz bir ýerlere gezmäne gitmek isleýän bolsaňyz, Ýewropa we başga bir ýerler esasen dikkat etdiğin zatlarının biri hem şu gedelençin finans tarafıdır. Çünkü gedelençte näme pul sowulýar, nire bardan pul. Onun için bu videomu görüňüzde, şu görüňüzden soň eger siz şu gedelençe çykjak bolsaňyz, ortalama men 2 hepdelik gedelenjimde näçe sowanymy görüp, şoňa görä gedelençiňizde planlap bilersiňiz. 2 hepdede men şunça pul sowan bolsam, senem şu taýlarda şunça sowukdyr, birem şunu ýaly diýip özüňiz beýniňizde canlandyryp bilersiňiz. Şimdi başlayalım. Ben gedelencime Litvanya'dan başladım. Litvanya'dan başladım diyelim. Litva'dan Milana uçtum samolyotla. Samolyotun bakatı 11 euro bilet aldım. Litva'dan Kaunas diyen şehrinden İtalya'nın Milan şehrine bir saatlik samolyot uçuşuna 11 euro töledim. Şu telefonuma seyrettim çünkü spisek telefonda spisekten şoňa görä düşündürjek. Milana bardık 11 euro töledik. Bilet var 2 hepde öňünden aldyk. 2 hepde 11 euro bilet alypdyk. Milana aeroporta bardık. Köp şäherde aeroportlar şäheriň daşynda bolýar. Şäheriň daşynda bolanyň sebäplen şäheriň merkezine gitmek üçin bir transport ulanmaly bolýan. Awtobus ýa metro, poýuz, biz poýuza bilet aldyk. Poýuzyň biletiniň bakadam 13 euro. Aeroportdan şäheriň merkezine gitmek üçin 13 euro poýuza bilet aldyk. Eger samolyotdan Milana gelýän bolsaňyz, şu aeroportun aşagynda wagzal bar, o wagzaldan bilet alyp bilýäňiz. Şäheriň merkezine diýsen 13 euro bilet satýarlar. Eger gözleşdirip görseňiz awtobusa gitýär eken 6 euro awtobusa bar eken şäheriň merkezine. Biz bilemiz oktuk 6-7 euro soň bir aýtdy awtobusdan gidip bilerdiňiz diýdi. Ana 13 euro Milandan şäheriň merkezine gitmek üçin töledik. Eger samolyotdan gelýän bolsaňyz şu awtobusdan gidilýän ýolyny öwreniň. Awtobusdan arzan bolýar. Gastinsamyza 18 euro töledik. 3 adamdyk biz. 3 adamlyk komnatda galdyk. Diňe özümüzdik. Otelyň ady Milan Vintage Oteli. Gowdy otelimiz. Bir günläp otel aldyk. Soňra transport şäheriň içinde awtobus, metro näçe pul töläpdir. 13 euro aeroportdan şäheriň merkezine gitmek üçin töledik. 6 eurodan Milanna metrolar 1,5 euro. Bir gezek minmek üçin 1,5 euro. Biz opşu 4 gezek mindik. 1,5 4 köpelseň näçe bolýar? 6 euro bolýar. Opşu 19 euro. Şu Milanyň içinde, şäheriň içinde transportda 19 euro töläpdir. 20 euro diýip ýazdym. Adından çıkarmam. Milan'la metrolan bakatı 1,5 euro. Nahara 17,5 euro pul töläpdir. 17 euro 20 sent. Nahara yemek üçün 17 euro. 2 gün galdyk sebäbi. 2 gün 17 euro biraz köprek bolýan. Edere zat yok. Yemeseň at salýan. Soň kofe we süýji tagama 5 euro pul sowupdyr. Bir ýerde kofe içdim. Soň bir ýerlerde süýji tagam ýedim. Son 10 euro sowgat aldım. Ne sowgatmam görkezýän. Milandan alan sowgatdym. Bakasy 10 euro. Muzeýe 12 euro verdim. Duomo diýen katedral bar. Şu katedrala girmek üçin 12 euro töledim. Katedralyň iň ýokaryna çykyp bolýar. Katedralyň içine girip bolýar we katedralyň gapdarynda muzeý bar. Şu muzeýe girmek üçin 12 euro töledik. 6 euro Afrikalılara töledik. O Afrikalılar şu meýdanlar, kuşlara, göwörçünlere iýmerýärler. We şu göwörçünler gelýär. Surata düşmek üçin durduk kuşlaryň ýanynda elimize iýim oýdular. Ay mut diýenler goýdular. Bir giden kuşlar geldi üstümize. Ay surata düştük, daýat etdik dostlarymyz bilen soňra pul sorap başladylar. Şunu pul tölemeli mut däli diýip. Ay bolýar diýip 6 euro berdik olara. Hop şu Milanda 98 euro pul sowupdyr. 2 güniň dowamynda 98 euro. Azel köp zat. 8 euro. Indikasyon okamat Florensa etmek üçün 18 euro awtobusa töledik. Ulanýan awtobus firmamyzdan Flixbus. Eger Isaac kartyňyz bar, Isaac kart näme? Ýewropadaky studentden kart bolýar. Sen köp berik skitke girip bilýän. Skitke diýen ardanlatyş edip bilýän. Muzeýe ýerinde ardanlatyş bilet alyp bilýän. Flixbusdan awtobusdan bilet alanda 10-20% skitke etýär. Florensa 18 euro awtobusa töledik. Gastinsamyza 10,5 euro töledik we gastinsamyzyň ertirligi wady. Buran Florensa aramyzda bir kynçylyk ýaşadyk. Çünki Florensa daňdan 3'e bardyk. Biz diýerdik 3'e aramyzda
bir yerden 8'e çenli wagtlarlar ýerde oturup dinjalar tıklaýardyk. Onu Ýewropada gijelerine hem wagtlarlar paşdy hem wagtlarlar stansiýalar ýapyk. Ýewropada öýtüz adamlar köp bolan o sebäplergim şu ýyly ýerde ýatjak bolýarlar, ýyly ýerde galjak bolýarlar. Oňa adam döwlet ruhsat beren ok we wagtlarlar gijelerini ýapýarlar eken. Soň daňdan 7-8'e çenli McDonald'sda oturduk. McDonald's'un içem alkaş, narkomany, klubdan içip donk gelene her hil adam hatta McDonald's'un içinde. Yerden tekrar çenli oradan oturdu. Otaydan Castinsam'da edip yerleştik. Inni Florensa gat ul şäher däl, şäher ýörep edip bilýän hemmerini autoda minmeňe gerek ýok. Biz bir gedek autoda mindik, o autoda şäheriň depesinden depeye çykyp şondan merkeze gitmek üçin 2,5 euro autoda töledik. Nahar ýemek üçin 14 euro töledik Florensada. Florensada başga näme edipdir? 5 euro müzeye girdik. Leonardo da Vinci adına müze var. Müzeye 5 euro verip, sonra müzeyde 5 euro pul topladık. O 55 euro Florensa'da toptur. 1,5 günde 55 euro. Şu 1,5 günden soňra Florensa'dan Pisa diýen şäherine gittik. Pisa şäherine poýzla gittik. Poýzyň bahasy 9 euro. Eger Florensaga gelýän ordan Sökpan Pisa şäherinden görüň, şu gyşyk duran bina ana şonu görýäňiz. Pisa şäherine gitmek üçin 1 saatlyk poýz biletine 9 euro töledik. Soň Pisa'ya bardyk. 15 euroluk sowgat aldyk. Eger Italiýaga gelýän bolsaňyz, iň arzan sowgatlaryň satylýan ýeri Pisa'da. Pisa diýen ýerde gat köp sowgat satylýan ýer bar. Wybor köp Italya'dan bir giden sowgatlar alyp bilýän arzan wagtda. Nemen alan sowgatlam, bahalary arzan gat gymmat däl. 6 euro adam döner idik. Soňam Pisa'da ýarym gün geçirdik. Pisa'dan Rim'e gitmek üçin 9 euro bilet aldyk. Saat akşam 8'de minlik gece bir adam yok gece 2 euro gece bira vardık Rim'e 8'de minlik gece bira vardık autoda 9 euro töledik Castinsam'da 14,5 paşt 15 euro pul tölepdir Rim'de Castinsam'da ve Castinsam'da 7 kişilik komnatdy men galen komnatym 7 kişilik komnatdy bizem 3 adamdyk ve başka galanlar amady Braziliýadan gelenler we başka ýerden gelenler bardy. 14 euro Rim'de Castinsa verdik. Transport Rim'de metro olan wagtda 1,5 euro. Bir gedek şu Castinsa'dan Vatikana gitmek üçin minlik metro 1,5 euro. Soň galan ýerlerine diňe ýörep gezip Ýewropada ýörek gezmek goý. Gat ulu şäher bolmady goty ýörek gezin hem köp zat görürsiňiz, kaçırmarsyňyz ýani gözüňizden gaçmaz köp zat. Soň nahara 10 euro. Rim'de bir gedek nahar idik we 10 euro töledim. Rim'de gün 24 saat wagtymyz bardy. We 3 euro kofe içdim. 15 eurodan sowgat aldım. Rim'de gat köp ýer gezip bilmedik, wagtymyz çäklidi. İsläň ýerlerinden käýerlerine girip bilmedik. Ýöne başga ýerine Rim'e gitjek. Umuman Rim'de 53,5 euro pul sowupdyr. 53,5 euro. Indi Rim'den gece saat 12 töwerek Venesiya şäherine gittik. Autoda näçe töläpdir? 19,5 euro töläpdir autoda. Paşt 10 saat ýaly ýolawçylyk boldy. Saat 12'de zatda minlik ýerden bardyk. Autoda 19,5 euro töläpdir. Soň Castinsam'da Venesiya şäherine 23,5 euro töledik. Iň köp tölen Castinsam'yň biri, hatda iň köp iň gymmaty şudy. Aslında bu Castinsa däl, bir ýeriniň bir öýü, öz öýüni Castinsa edip ulanýar eken. İçinde 2 tane komnat vardı. 2 komnatı, her komnatta 2-3 kişilik komnat. 2-3 adam alıp bile galjaýy we banýasy var. Adam başyna 23,5 euro. 25 euro töledik da. Prosentler daha bilen 25 euro töledik. Ondan soň başga näme? Nahar ýemek üçin 7,5 euro pulum çykypdyr. 2 gedek pizza ýedim. 3 euro, elektem 3 eurody. Ondan soň 6 euro bolýar. 30 euroda magazyndan bir zatlar alypdym ýadyma düşenok. Ondan soň 1,27 euro süýji tagam aldym. Tatly diýilen. Ondan soň 1 euro sowgat aldym. Magnet diýilýär. Venesiya şäherinden aeroporta gitmek üçin 12 euro autoda pul töledik. Görýäňiz, mine hel gymmat. Şu aeroporta gitmeli bolsa köp pul sowmaly bolýar-da. Aeroporda barýançan. Venesiya şäheriniň içi kanallar bilen dolun. Diňe kanallar bar. Şäheriň içinde autobus ýok, poýz ýok, kiçijik gemjikler bar. Gemlerle gezip bilýäňiz. Şäheriň içinde diňe ýörep gezip bilýäňiz. Gemlere minjok diýsen, näçe yarım saat 40 euro dim şon ýaly burada atdy. Üşüp gezýän. Venesiýada opşy sowan pulum 66 euro. Venesiýada 1,5 günde 66 euro pul sowupdyr. Gymmat şäher, şäher gymmat.